Hökümeti göre, özbaşdyk pikirlenýän infeksiýaly Sultan Achilova garaşdyrlyk güni münasibetli Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň ilçihanatyna geçirilen kabul etişlige gatnaşdy. Sultan Achilova, türkmen fotojurnalisti. Orl 2021-nji ýylda adam hukuklaryny goraýjylar üçin Martin Enos barawynyň eýesi boldy. Häkimetler Achilova 2023-2024-nji ýyllarda Ženewada bayrawynyň gowşuruş tabarasyna syýahat edip gatnaşmagyna ruhsat bermediler. Türkmenistanyň hökümeti 2025-nji ýylda Birleşen Milletler Guramasyna beren jogabyna Achilovany ýokunç keselli, insan hukuklary uğruna yalan göreşiji diýip häsiýetlendirdi. Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklaryny goraýjylar boýunça ýürüte wekili, Ýewropa Birleşiginiň adam hukuklary boýunça ýürüte wekili hökümet tarapyndan girdilen syýahat gadawançylygyna alada bildirdiler. Vefa Hajyýew, Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň öňkornwasary, şu wagt New Yorkda Birleşen Milletler Guramasynyň ýanynaky Türkmenistanyň hemişelik wekili. Vefa Hajyýew, häkimetler Türkmenistany we halkara jemgyýetçiligi ýokunç kesellinden goramak maksady bilen Achilowa değişli syýahat gadawanlygyny saklaýanlygyny aýdýar. Sitataның başı: Achilova ýurt baradaky maglumatlaryny galplaşdyrmak we ony daşary ýurtdaky adam hukuklary guramalaryna we köpçüliklerin habar berişleri işlelerine satmak işini dowam etdirýär. Ol adam hukuklary üçin yalan göreşiji hökmünde özüni görkezýär. Aslynda onuň öz behwidini gözüňünde tutýan maksatlary bar. Biz onuň nähili maglumatlary iberendigini we näçe tölew alýanlygyny bilýäris. Citataның tamы. 18 ноября 2024 года у гражданки Гурбановой, находившейся в доме у Achilовой, было диагностировано серьезное ухудшение состояния здоровья. В ходе обследования врачи выявили признаки, которые могли указывать как на инсульт, так и на инфекционные заболевания. Насильного против воли Achilовой водворения в больнице не было. К сожалению, к числу контактировавших с больной относятся Султан Achilova, Майя Achilova и другие члены их семьи, находившиеся на тот момент в доме. Achilova, которая должна была выехать в Швейцарию, в случае наличия у нее инфекционного заболевания, могла бы стать прямой угрозой здоровью не только граждан Туркменистана. Еще раз хотел бы подчеркнуть, что в данном случае действия туркменских властей были направлены исключительно на защиту здоровья граждан, как внутри страны, так и за ее пределами. Achilova в настоящее время спокойно занимается своей деятельностью, фабрикуя субъективные данные от Туркменистана и продавая их за границу правозащитным организациям и медиаплатформам. Об объеме стоимости информации, которая отправляется за рубеж, дотошно известной туркменской стране.